Bismillahirrahmanirrahim. Kitaplarda gelipdir. Ve min sünnetil İslami ta'zimi yevmi Aşura. Din İslam'ın sünnetindendir. Aşura günü ta'zim etmeklik, Aşura günü ulutmaklık. Peygamber Aleyhissalatu vesselam Medine gelen vaktinde Yahudiler, Medine'nin Yahudileri Aşura gününe arada tutyanmışlıklar. Şonda Peygamber Aleyhisselam onlardan soradı, şu gün näme gün? Onu olar aýtdylar, Hudaý tebarek we taala Beni İsraili ve Musa aleyhisselami şu günne Aşura günne Firavun'un eline necat beren günü. Şonuň üçin Musa aleyhisselam Aşura günne arada tutýardy diýip aýtdylar. Şonda Peygamber aleyhisselam fa ana ahakku bi Musa minkum. Yani men sizden Musa'ga laýykraktyrym diýip Peygamber aleyhisselam Aşura günne arada tutdy we arada tutmak bilen emretdi. Yine bir rivayette Peygamber Aleyhisselam Aşura günü arada tuttu ve sahabalara da tutun deyip emretti. Şonda sahabalar aýtdylar, ya Resulullah, Aşura günü Yahudileň, Nasranileň ta'zim etken günü, ulatjan günü deyip aýdanlar. Peygamber Aleyhisselam Yahudilere, Nasranilara meňdemäýli geljek ýyl inşallah diýdi. Tasu'a gün bilen 2 gün tutarsydy. Peygamber Aleyhisselam geljek ýyl galmany wafat etdi. Onuň üçin Aşura günü arada sünnetdir. Awwalynaky Tasu'a bilen hemrah 2 gün tutmaly. Ya Aşura günü bilen ýylynaky 11-nji gün 2 gün tutmaklyk sünnetdir. Musulman dogullar, biz ähli sünnet we cemaat wazifesi şu ki şu ulu günne roza tutmak bilen, ibadet etmek bilen şu günleri geçirmeli. Beýleki mezhep bilen etýän işlerinin ýygyna düşüpläni olara tabi bolmalylar. Her kim öz mezhebiniň isleýän zadyna göre, öz mezhebiniň muktazasyna göre amel etmek lazımdyr. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.